Salam, gelin gıybarın fevkalatlı gepleşimizin mehriban tomışaçıları. Gepleşimizin bu eveki fanını biz Altın Paradise Garden'na yazıyacağız. Mehribanlar, eğer de öz dost yarlarınız, maşgalarınız bilen gow diýen janlyk isleýän bolsaňyz, Altın Paradise Garden size garaşýar. Elbette gepleşimizin bu eveki fanının mihmanı internet torlarına meşhur Aynulya adı bilen tanalyan bloggerimiz mihmançılıkta. Salam Aynulya. İlk bilen gelin gıybarın fevkalatlı gepleşimizi, çaqlymyzy kabul edip geleniňiz üçin size öz minnetdarlygymyzy bildirýär. Спасибо, çağıranız için. Тоже приятно. Aynulya gepleşimizin şu yerine bize tamaşa edýän tamaşaçylarymyza özüňiz barada, nirede okudyňyz, maşgalaryňyz barada, çağılık pursatlaryňyz barada bir aýdyp beräýsiňiz. Men 27 iyulda 1993 ýylda Aşgabat şäherinde doguldım. Maşgalada 3 çağa, 2 oglanjyym bar, men ýekajygy. 36-njy çağalar bagyny okudym, sadyk bolýar. 13-nji orta mekdep tamamladym. Ýokary bilimim bar. Ukraina devletinin Harkiv şäheriniň Milli Iqtisadiyat Universitetine oturdum. Simeon Kuznetsov adynaky 2016-njy ýylda ejem Kaka Lukmanow işleýär. Ine bu şumat 2024-nji ýyla gadam masyk. 2024-nji ýylyň düşümli ýyl bolsun. Ilki bilen Onun adamyň durmuşyny her ýylyň, diýeli 2024, 2023, 2022-nji ýyl her ýylyň özüniň aýratýan ýatlamalary bolýar. Sizi 2023-nji ýylda sizi begenleren ýatlama. Men horlanmam. Sizden ýatdan çykmajak ýatlama. Ýatdan çykmajak. Asyl 2023-nji ýylyň özü bir hili has enerjik boldy men üçin, has bir hili yetmeli zatlama, maksatlanma yetdim. Entak yetmeli maksatlam köp kanyşna ýöne. 23-nji ýyla goýan maksatlanma yetdim mikam diýip özümçe pikir edýänler. Köp zady 23-de alýaňyz, isleýän zatlaryňyz köp. 23-nji ýyla goýulan maksatlamyň köpüne yetdim. Hudaýa şükür. Aynulya bu faro belki size öň berilenen bolup biler. Ýöne şu wagt forjak farogym siziň tamaşaçylaryňyzy, muştaklaryňyzy hasy gyzyklandyrar diýip umyt edýär. Aynulya adyňyz nerden ýetdi? Näme üçin siz halka özüňizi hakyky adyňyz bilen tanıtmadyňyz? Aynulya da hakyky adym aslında. Dokumental adyňyz başgamy kadip bilýär? Dokumentalna Sapar Gül. Men doglamda Sapar aýynyň soňkugyny doguldum ýalňyşmasam, atam pahyr edip berýärdi. Musulmançylykda agyr aýlaň bir diýip hasaplanylýar. Şo men doglan wagtym, men gije 4-de doguldum da. Şo Sapar aýy tordy diýip habar berilýän wagtda dogulypdyr. Agyr aýda ýerden çykan güllip atam pahyr şolady dakdy. Men ken nemetdim, ağlap, ata näme üçin ýaly at dakdyň maňa zat diýip. Ýöne doglaýan wagtym ejem bilen kaka maňa aýna diýip at berdiler. Göbek ene diýlem näme şo aýalyň ady aýna eken, dogumly aýal eken. Bir hili men ejemiň kyn boldy da, birinji çağa bolsamam, näme üçin sebäbi, näme diýler, gany atritsatsyny zat bolan üçin, karaçy kyn geçer zat diýip onu gorkuzyp o wagtlar näme medisinamyz bular ýaly ösenlerden şu wagt Hudaýa şükür nirek barsaň hem abarudonya zatlar söyleme. O wagtlar näme bir bilemokda oňulýanlar da bar bazat bilen. Ana
Şu atgal ösenlerle o derece diyecek golanım. Yani şu kıyın olur, zat olur deyip aslında in zat bol kösen ecem men. İn kösen çağıralım. O giyeceğin yarı dangdan saat 4'te doğulan i atamın ak koyunu bolan ak koyunu soğuk doğulan çağı men. O in soyul artıklarının içinde men elmeden ors bağlam diyegenim ben. Yani atamın dakın adı ol Azan adım, dokumental adım yönü aynı adamın adım sevro dondu. Şunu eceminen kakam dakan adları, to jest men nememin içinde de karnaşlarım içinde de aynı deyip tutuluyor adım. To jest saparoli hiç kim tutunu. Yok, hiç bir atam pakır tutadı onun kendi bir şunu atamın aktırdım da onun ağır düşüyor bana şol adım tutulur. Şunun için her kim aynı bitti. Onun sizin aslında aynı deyip ecem aynı ay toqqam diyen ne şoladım aslında da ben öyümde şey deyip tutuluyor. Onun siz aynı deyip özünü bir tanıtmanı maksat ettiniz mi? Karar verdiniz mi? Diyecek golanım adam köp adamma hakiki adı beden halkı özünü tanıdı. Köp adam menen adın sorusu adın ne mi deyip soru sorulur bir xil avtomat aynı da demek aynı diyen aslında da küçülükten. Yani size yükşem aynı oluyor bilen tanıyan. Doğru may değil, benim size aynı oluyor bilen tanıyan. Yani size gepleşimize çağırmakta, Instagram'da gepleşimine katnaşıpsınız. Doğruladınız, benim şu taydan öğrendim. Ben Instagram sahipamda da yazılgı. O tayda da var, eklerini yani ben kendim vermedim, son gördüm, doğruymazsın. Diyecek golanım, даже mesela şu ölçün adımı, bilemok bir hili kuluğunu öğrenşen adamla öz adım tutmasa şol adımı. Bir şuat angardan saparuli qiyardı şu an seredem oğlum çınımaysam потому что şu настолько aynı da deyip tutulanok aynı öyle deyip tutuladan şu an öğrenşip durun mu ne mi şu an bilenim aynı gitti İlkinci gebek siz bloggerlik işine başlanmadı sizin tanınmanızı kim sebep var kim size yardım etti özünüz فمن يعني aytdım Ukrayna şehrini, Ukrayna devletini okuyadım, Harkov şehrini. Men angarsını görke bizde angarda okuyanlar kendi de onun gayvanı görüşte okuyanlar vardı, oğlanlar, kızlar. Olar yılla tabii iki sefer gelip gitken ortalar. Mesela men videoda Одноклассник vardı, kontakt vardı. O dövrlerden verim men aktifledim aslında. Onun şu görüp neme diýdiler da izarlap zat edýärdiler. Surat goýanlyk, onu video goýardyk. Başta Instagramda bir 15 sekundlyk video goýup bolýardy. Lentede o wagt storiesam ýokdy, direktem ýokdy. Onun şey dip soň kontaktdan soň Instagrama geçilip gitdi. Aýny şey dip ösürüp gitdi da onun aktivne 2016-njy ýyldan bäri stories çykanlar. Onun şonun soňjy lentan paraдаkladyň, onun soňjy wagtyň geçmeýän däl, lentan paradaklaýan lişatlaryň aýrýan, o wagtda stories ýokdy da. Ana soňjy stories formada geçýär. Men asyl şu näme da bir hil bir aýdamda gyzyklanýar aýdyp bermän gowy ýa. Ýani bir hilek durmuşum, özüm üçin men durmuşum, günne bir serial ýalyk. Ýani daşy lentamda da ýazylydyr. Neme stories как serial da goýanlar men. Tam şu действительно şoň ýalyk mukadyp hasap edýän bilemok. Ýa şoňdan berem, şey berýän. Mysal üçin blogger bolmagy. Özüňize maksat etdiňizmi ýa-da bir şu ýoly size itergi berdimi? Aýyla da baş sen şu blogger bolsaň gowalarda baş şeýleri diýen bir bolum ýa-da ýöne özüňiz? Özüm. Özüňiz saýladyňyz, özüňiz hem şonu dowam etdirdiňiz. Sebäbi aňarda okap ören döwrüm şu bir görýärdim. Adamlary men neme çynamaýsam ýazýardym. Blog ýalyk ýöredýärdim ine tam daragoy dnevnik bolar mesela menne olar ýalyk bolan durmuşda. Men özüm nesip bolsadyr kino ssenariýasyny ýazyp otyrym. Ýazyp otyrs onuň şu taýda da şu film durmuşumdan alınan şu taýda şu zatlar görkezjek nesip bolsa. Aslında men blogdan öňüm men ýazagandym. Men bir zat post ýazsam, şu tak yüreğim bilen şonu ýazýandym. Endi şoň ýalygam daragoy dnevnik tam сегодня там plany. Men öz günümi aýdyp berýärdim. Как будто birine. Ýöne onu görkezmejek bolýardym.
hiç kime. Men ýa-da belki diýen soň birden ady beli bolsa mene şu zatlar o kap nemesine men ýatlasynlar da diýdim. Ay soň bolsa o jene wagt geçýär, öwrit goýa, innovatsiýa öfýär, şoňa görä. Soň özüňe videolar goýup özüňe zat etmek. Oje ha şeyler akbol. Hiç kimden hiç ýyly mysal men plana meňdejek. Yok, Ama meňdejek. oňalak Hiç bolmady şolar ýa. Oňalagym ýok. Oňalak ýok. Eger blogger bolmadyk bolsaňyz başga kärde işlemen arzu etmedinizmi? Arzu etdim. Men 2 kere arzu etdim. 7-nji klas etjende men diş doktoru bolaryn ýadım, Elmydama. Ýene soň bulaşdy bardan. Anan soňam jurist bolaryn ýadım. Anan ikisem bolmadym. Sen bolmadyňyz blogger bolaryn. Ýene men ekonomika orunan jurist aslında professiýam boýunça специальностям боюнча, специальностям расширенный спектр var. Именно специализациям мен уровень магистратура окудум да, ilk bakalavr, soň magistr. Içinde marketologiýa da var, menejment da var, no, şo zatlar bar. Ну öz uruňyzdan awyjyga marty rahmet çekýäňiz, dogry dälmi? Ну, конечно, düşünýän, bilýän. Öz üstünlüğüňizi 3 töpüler, suratlanlar, diýseler, nähil suratlanır bilerdiňiz. Öz üstünlüğüňizi. Gabanın üstünlüklerini şu maddeçeydi. Труд, стремление и вера. Aha. Şolar türkmençe ödüňiz, näil perewod etdiňiz. Şo zatlar bolmaly mukadyan adam. Özüňize inanyp, özüňize Awa. özüňize rahmet çekmek. Özüňe inanyp hiç da etmänsiz tursaň hiç da bolmaýar. Rahmet çekmek. Rahmet çekmeli, hokman. Rahmet, hakyky. Doğru. Rahmet çekmeseň hiç ýyl adam öp bilmeýär. Sebäbi şuma bloggerler ken. Dogry dälmi? Hemmesi meşhur bolup bilenok. Awa. Meşhur bolmak üçinem ýa-da hokman adamda bolaýmady. Hokman bolmaly. Siz Murat Mollaýewiň kliplerini, kinolaryny berilen rol oýnaýaňyz, düşýäňiz. Şo rollary size ýerine ýetireňiz, mysal üçin kynşanyk, hiç ýyly mysal size bir roly inanyp berýär. Şo roly ýerine ýetirmek size hiç ýyl agyr düşýänok, ýa-da size aktyorluk talanty öňden gelýärmi? Aktyorluk talandym öňden bar bolaýmasa, men kiçilikden telewizionyada da çykyş edýärdim. Садик, утренник, bolsa mensiz geçen wagty. Şu даже был такой период, то что выпускной mektebe gitmeden soňky utrunnik bolar, mektep sadikda. Agyr ýaramadym, bolnitsadydım. Onuň bolnitsadan men şo bir gowlanýançam utrunnygy geçirip bolnitsadan çykaryp, şo bolnitsadan çykaryp utrunnygy sowary getirip şoňa garaşadylar da. Asal men po жизни aktivist, aýny şolar ýardatlary, çärelere gatnaşagannym. Mektepde de hemme çärede badyryn. Onuň hemme sportda da, ýa-da medeni çärelerde de, çykyşlarda da postaýan birinjidir. Uniwersitetde de şeýledim. Hemmesinde men bolaýmaly. Onda siz öňden maşgalaňyzy, most aktyor biri bardyr. Şolar ýaly. Men aslında ejemiň arzuwy jurnalist bolmak, ejemiň özü bir hili nemede tworческийrak da. Ýöne medisina iradet edenne. To есть men aýdam, stomatolog boljakmyn, bolmadym, boldum dip. Onuň şo şeýler akkolamyň ejemi meňden alaýmasa. Ýöne beýdisem men atamym köpçüliň adamsydy. Onuň diýjek bolýanym
Biz olar Bahadır David'ime tohumumuz. Angardan gelýändir polybom mesela. Angardan gelmese adam yerini yetirip bilmek kıyınırak. şeyler aktır. Sebäbi siziň hem tuwalama görýäs, ýetirýär oýnaýan rollarňyz agyr rollar. O rollarda oynamak gaty agyrlyk kadyp bilýär. Şu keşipleri size Murat Mollaýewiň özü berýärmi ýa-da özüňiz saýlaýaňyzmy? Oýnajak keşipleriniz. Yok, Murat Mollaň özü beredi. Siz içeli özüňiz men şu keşipde rol ýerine ýetirjek ýa bunlar rol ýerine ýetirjek. Haýşdy diýe aslında birinji tapar haýşdy denne men ýa Ukrainadan geldim. Gelimde de bir aylyk gelipdim näme 2018-nji ýyl. Men 2017-nji ýylyň dekabryna geldim. 2018-nji ýylda ýanarda ýazda ýalňyşmasam men täzeyle gelipdim. Kanikuly. Aňyrda kaňyz we ýazda dörden. Men gelip gitdim. Stajirovkany okap berdim. Onuň ikinji gyşymy hatda aňyrda kam. İkinji gyşy okap berkam. Şo döwürler stajirovka geçip berdim. Ýa-ni zawoçyny ikinji gyşy okap berdim. Şo döwür ýazdym. Aynuli salam, şeyde. Здравствуйте, кто это dedim. Men aslında orçu gurlaşagan, orçu ýazyşagan. Onuň olam men aktör dip, men Murat Molla dedim. Menem какой Murat Molla, sen aktör dip berdim. Menem не знаю такого dedim. Men tanamokdum onu. Yani özüm tanatdy şey dip men dedi sen üçin bir rolum var dedi. Ago diýär ma dedi. O wagt gözellik bir vaýny düşürdüm, aýdym düşürdüm. Şoňa nemetdi. Menem ýok dedim, men düşmeýän edim. Onuň 2017-nji ýylda bolan zat. 2018-nji ýylda ýene men bir stories jançka dip aýdypdym. Jançka dip. Şonu video düşümde, oje men näme ady, oje men berde salon ýörejädim. Şonu wagt etdi. Şonu stories çekip, men oje stories ta goýagan. Onuň şonu wagt edimde, atmet getdim bolan, ýene ýazdy. Bara düşäýler dip. O da ýene ýanwar aýdy, paşty 1 ýyl. 1 ýyllar soň ýene ýazdy size. Ine menem oje wagt etdim onuň men bir padjashkam bir ýankyp şular ýazatdy. Men indi sebäbi köp wagt berde bolman, berip öwrenşmek kyn. Düşünüň köp anyň jiýim diýdi, oglanjygym. Тут ничего такого нет dedi. Men ilk bilen ejemden kakkamyň pikirini edýädim. Şolar ýanky başga adamlaryň gepini indi ula adamlar da alır. Başga adamyň gepini nemetmedýärler, şolaryň öňünde wagt etmesem bolýardy. Onuň jiýim dedi, ay sen näme seňem dedi, sen kellen w paratki, sen etçeklaryň özüň bilýän, gurlaýanlaryň özüň bilýän. Erwetlige deňok, adama ziýan ýetireňok, почему бы и нет dedi. Onuň şeýdip jiýim nemetdi onu Murat Molla bolýar dedim, düşerliydim. Birinji rolymda şu 14 fevrala посвящен rolik boldy. Eline televizor gaçyrdım. Aslında men gaçyrmadım, ýa gaçyrdım. Onuň şeýdip birinji rolymyz şona düşdik. Başdalar ýalňyşmasam Jeren bilen birlikde düşen klipleriniz bardy sizin? Jeren bilen bir markede düşdik hawa, aýtakdy. Bir markede düşdik hawa, şonu birinji tapar gördüm men şu Jereni. Ondan hiç ýeri bir-biriňizi Jeren bilen tanamyk. Ýok, tanamykdym. Şonu görüp şonu tanışdym ýene. Молодец, on rolü bir hili seriozny rol. Men gülök aslında, men postaýan gülmegligimmi. Bir zady inte şonu gülüp özümden çykarmadam, oýnap bilemok. Ol bolsa göni agay bollar, wagt gidip durdy atdy. Seriozny. Bir hil çekindim şonu. Ondan neme dedim, sebäbi ol ne gön birinji sapardan alýa, молодец. Men şonu gülüp özümden çykaryp, onuň daşy şo köp kişi ünsüler şo waýynda da diýä, aýnul aňarda ýypyny gülýän. Gülýän ýeriňiz ba. Men ýapdyrlar, mergen klip молодец onu. Ýöne şonu da bildiripdir da. Men şo oýnaşyny, wadyny gönüňde bir hilek men üçin neme bolýardy. Ama Jeren bilen birinji işiňiz bolýar, dogry dämi? Birinji. Murat Molla bilen näçinji işiňiz bolýar? Murat Molla bilen bilen klip.
Ya 2 ya 3 olmalı. Ita kän wagtam Awa. Jeren bilen bile işlemek hiç öňüňizde proýekt işlep goýmadyňyzmy mysal üçin soňlu bilen jeren bilen. Yo. Hiç ile döretmek pikirem bolmady. Bloggerlik ýoluny saýlaňyzda da, şu ýola gadam masaňyz, eje qaqaňyz ýa jigileňiz tarapyndan aýnulýa şunu etme ýa. Bolu, ejem qaqam. Qaqam adal. Qaqam ilki diýdi, "Näme iş ýapýardyn gaýrym?" diýip. Ejem garşydy. Ondan soň oje maňa şu aýdan oglanjygym, kısan oglanjygym, bir menden soň kiçimiz körpä. Edil körpä adal, eýlek oglanjygym bilen в основном шо поддержка дядма имешеде. Шо поддержка дяди, соң уже эжемем, какамам неметtiler da уже görýärler, halayan, görýärler, gowuryan, işimi oňaryan, уже bir hili hem öz увлечениň, hem şol iş bol gitdi da maňa. Ona maşgalaňyz hiçle garşy bol, başyndan garşy bolup, soňlugy bilen uje kabul etdiler. Awa, soňlugy kabul etdiler. Sizi has tanalmaňyzy birinji özümem alyp barýardym diýäňiz, öňden bäri men bloggerlik işini edýän diýäňiz. Has tanalmaňyzy Murat Mollaýew sebäp boldymy ýa-da Akinmar? Has meşhur tanalmaňyzy. Feredin bir zada meselem özüň ihlassyň ilkelen özüň nemelýär. Eger de şo döwür tanalmaýan bolsam, Murat Molla maňa düşeli diýmezdi. Dogry dämi? Murat Molla maňa çağalyň has feýusyny gazanmany meni görkezen adam. Dogry dämi? Sebäbi Murat Mollaýewiň gatlaryny ullaram göreýän has çağalar nemelýärler. Ýa Kıvaççyk nemesi bar. Onuň eýlek waýnar, gulkunç waýnar aslında ol çağalyň feýusyny çağalyň arasynda men tanymal etdi.
özüm men böyle взрослый auditoriyany mediyadına saylayadım da. Ne üçün? Sebebi kakby men pikir edemokdum, toştum men çağalar men görür diýip pikir edemokdum. Men aslında men makyaj görkezýärdim, ödürmüşüm görkezýärdim, kosmetikalar görkezýärdim. Aslında men özüm başlandy şolar ýazatdan başladym da. Ýurdumy görkezýärdim, tam Ukraina'sam Ukrainany görkezýärdim. Lüboy bir haýsy şähere gitsem, tam haýsy ýurda gitsem, şo taýdan görkezýärdim men. Onuň adamlar da şo atlar gyzyklydy. Onuň men Ukrainada okap beren kurslaşma, başga ýurtdan okap beren kurslaşma, olaram seredegen da wow zat ýazýarlar, reaksiýa berýärler. Onuň akyn mara men baramda уже näýlik semkem bir-birimi de sebäp boldukda, to есть это взаимовыгодно было. Men akyn maryň tanalmagyna sebäp boldum hawa. Olaram tam başga täze proýektlerimi tam gollaw beren wagtlary boldy tam ol birek bitirýän da ýokary. Düşünürip bildim. Garşylykly boldy. Kiňe berde. Взаимовыгодно sebäbi häzir akyn mar meni gallardım diýip bilmeýär ýa men akyn mar gallardım diýip bilmeýär sebäbi olam täze nemeden dören kampaniýady. Menem уже men edil täze däl ýöne menem уже состоявшийся блогерna men уже öz auditoriyam bady baramda. Men 40 näçe miňli auditoriyam bilen bardym. Men onuň уже akyn mardan men gowarda gatnaşyp nemetdim, tanalym, rad etdim, köp satdy onuň. Sıradan batta asnowy düýüm batta men planyma kömek etdi diýiljek gel. Men öz turudum, öz ihlasym şo taýda, öz ynamym özüme bolan şo zatlar tergi berdi. Onuň ol bul sıradan näýle görse bara keledi ideýa eken. Onuň plan zat mesela Murat boldy. Bir zat şurany Murat taýsyn şeýtmän şeýsek näýlik ideýa berip görýän. Onu akyn mardy bir zat bolsa şunu şeýtmän şeýsek näýlik diýjek bolanym kelede boş däl, bir zat bada onuň men pikirimçe onu şu bir-biriňe kak bu взаимовыгодно. Garşylykly boldy. Hiç ýyl olar sizem olary näme bolýar? Düşünüm. Siz ýa-da şemat men ýa-da öň salon işlerine meşgulanýardym. Öz salonum mady diýýär. Näçin ýerlerde işlediňiz? Soň näme sebäpden ýapdyňyz salon işini we siz häzir meselesiňiz ýöretipdirdiňiz aşaňy? Näme? Bir zat ýöretmek üçin üstüne durmaly. Men üstüne durup bilemok. Sebäbi men tworçystwany saýladym. Tworçystwany saýlasam, bir zatyň üstüne, meselem Sewda edýän bolsaň, sen ýa sewda üstüne durmaly, ýa synodyň üstüne durmaly. Sen äger sewda etjek bolsaň, sen synody garsan, galya. Sewdan pesele. Bolar, öz akymyna bolar tam. Her kim özüňkisini näme etjek bolar ýöne, edil sen isteýiňe bolan oken. Häzir synodda sen näme edip, karoçy diýjek bolan zadym näýlikse düşünürsem kam. Bir zat açýarmy, şo zat bilen zanimatsiýa etmeli. Häzir men hem sewda urunup hem tworçystva urunsam bolmaýar. Tworçystwan pesele. Onuň вести бизнес это быть в бизнесе. Это бизнесом чагада, как ребёнок. Ему нужно время, ему нужно внимание, его нужно вкладываться. Men bolsa boşa tworçystwan saýladym. Şoň üçin hem adatlar ýapmaly. Хас по душе оволды да. Blogger için esasy gerek zat näme? Esasy gerek zat blogger için. Näme adamçylyk gerek bolan üçin? Podpisklarny köpeltmekmi ýa-da reklam etmek bolýar? Ýok, barmançyk podpisklarny köpeltmekmi ýa podpisklar bara köpeltmekmi diýäňizde meselem köp kişiň panyatsyny näme podpiskym köp men blogger. Ýalňyş pikir. Blogger diýilen adam öz men aslında başlamda da lifestyle diýip başladym da, toýst öz durmuşum diýip başladym. Ben özüm başta men görýänem men dostlarymdy da. Dostlarym, друзья dostlarym, dostlaryny şeýip tanalýanlar da. Onu blog diýmek köp kişiň pikirini, men podpiskym kan men blogger. Men reklam alyp bilýän. Podpisk kende men reklam edýän diýenlere bolýar. Aslında blogger için gerek zat näme? Ol ne ýalňyş pikir. Bывало такое то, что да
Men mesela günne 1000 saniye gidem, 1000 saniye atmetka edýärdim. Toýst ol reklama däle. Men blogger, men şonu edäýim ele. Näme üçin? Özüm pikirim şol. Sebäbi sen emmezat bu kesip bilen okda. Men emmezat görkezärdim. Mene şuda çytaýdy. Ona soňra adamyň özi sorap başlady, wadyp başlady. Onu men düşündüm toşda men çirçur käne diýen şuda diýip pikirlendim. Ona soň adalyp başladym. Sebäbi Westnik däle sen blog. Dogry. Onuň ol meselem pikir alyş çalyşýan da, toýst обмениваешься мыслями. Ýa-ni sor ýani men ribatalar diýip bizlenýändem. Ribatalar şeýle zat bolsa näýlik bolýar siziň pikiriňiz diýip olaň pikirini sorar. Men bilen deň pikir barmy ýa men şoňa ýeke pikirlenýänmi? Onuň gollaýanam bolýar. Gollamaýanam bolýar. Onuň has единомышленники diýilýär da. Единомышленникler köp bolsa, no sen belki menki dogrudur diýip neme diýän onuň. Şoňa görä bir hile blog ýöretmek aslynda reklama almak däl. Ýan gaýdyşmaýar, köp patpişiň bolan bilen sen blogger bolmaýan. Blogger bolmak sen birinciden adam bolmaly. Ikinciden sen öz ýanky auditoriýaň bilen araň bolmaly. Sebäbi auditoriýa diýilen adam nastolko nemede özüni goloy alyp bilýärler seni özüni bliski hasap edip bilýärler. Düşünüp bilmi? Onuň özüni bliski hasap etmeseler sen näme reklamada geçmeýär. Reklamaň ýöremeýär. Haçan sen özüň bilen araň gowy swazyny bolsaň, sen adamçylykly bolsaň, seni görseler, seni söýseler, sana inanýarlar. Men aralej bu pulum alyp reklama etmeli, oňalyk pikirde bolmalar. Köp kişiň ýalňyşlygy şol. Puluň ýerine gowlaş blog ýöretjek bolsalar, gat uzak gitmeýär şol adamlar. Ýöne köpsi ýene bir zat ýalňyşlar. Blog bilen blogger bilen TikToker ýalňyşlar. Men onu SBT'niň perdaçasyna daýdypdym, Gümür Ýamardan, Gülçinar bilen bile. Şonu aýdypdym. TikTok bilen TikTok ýöretmek aňsat. TikTok ýöretmek aňsat bir zat Samsunglar tanseslerin men asıl onu bir развлекательный neme görýän, platforma görýän. Instagram для меня это бизнес-площадка. Ben Ukrainada kalın diýdim. Instagram это бизнес-площадка. O döwürler en aňardadım. Team business group dörapdy. Maňa şoň birinji nemesi bolaý diýip nemetdiler. Menem dedim, ýok dedim. O başga bir gyýjaga şuady. Benim şoňa şu zatlar öwreseňiz şoda eder diýdim. Men maňa kyn bolar, men özüme Ukrainada okap berden ýöretmek kyn bolar, o diýdim, невозможно diýdim. Şo döwürlerden bäri men basyna ýöne ýanky aýdanam Instagram bol biznes-площадка ýaly. Şu wagt hemme zat innowatsiýony diýip oturýar, ýöne ýerden däl. Köp kişiň biznes accountlara da ýanky lentasy, şolaň portfoliosi. Sen kim? Sen näme iş edýän? Sen öz işiň zatlaryny görkezýän, assortimentini görkezýän. Usugolaňmy sen usugolaňy hödürleýän. Toýst sen Instagramda şonu näme edýän? Adam halaýan sana podpisasiýa edýän. Dogry. O taýda Instagramda köp kişi näme diýär? Aýdaly Instagramyň algoritmini men bilýän, hiç kim bilenok Instagram algoritmini. Toýst taýda TikTok algoritmini hiç kim bilenok. Bir video koydum, bir video koydum, uçmadı diýerler. Ol ondan näl. Sen mesela посещаемость sahypaňa näçe girýärler, ol ona da baglar, o algoritmden baglar. Olar pikir edýärler, ägir men algoritmi öwrenim, algoritmini öwrenip bolmaýar. Hiç sadan ol dörödön adamlar, olaram ýönemeýän adamlar da. Olar sen pikir etsen bir basanjak ýygynyň ýetip barýany pikir etsen olar seni 10 basanjak öňde. Sen pikir edişiň olaň pikir edişi dengelenok. Ýöne как ни крути şo içinde nemeçek bolup krutitçek bolup zat edýärler, oňarýarlar, essinler ýöne ýanky blog ýöretmek bilen TikTok ýöretmek ikisi bir zat däl. TikTok'da mesela günüň dowamında bir 2 tane tans düşürüp birini goýsaň, uçýar mesela maýda prosmotryň köp bolýar. Köp bolýar, näçe? Sen Instagramda storiesda ýekaje sapar gurlap ýapaň oga, uzaklyň bir zat nemet, sen görüp oturýarlar. Men maňa şey diýip berýärler, aýnuly işden gelip öňüme nahar malym, çaý malym, sen nirde sen stories goýmadyň, ama syomkada başa gaý bolup görünýär. Şu wagt meselem goýamaga şu wagt stories dogrydan siz bilen tam. Onuň ýanky
şu adam gızıklanırmak da men ýöne ýerden diýmek, "Moя жизнь как сериал" diýip ýöne ýerden diýmek, men gızıklanır aýdyp berýän zat aýdamdy. Şu özümde höwüsüm bolan üçin şu zatlara şoňalyk seredýär. Потому что gızyklylar bolsa aýna şeýtdim, ha bolup durany da aýdyp geçerler da. Gızyklylar bolýar. Blogerlik derejesine ýetdiňiz. Sizin muştaklaryňyzdan bir gelip Aynulya meňe bloger bolasym gelýär. Maňa da şol urdan bir awçyk bolsa da öwre däň ýa-da maslahat beräň diýip maslahat bererdiň. Конечно. Nämeden başlamaly? Ýene aýdynda ýankyýarak bloger derejesine ýetmeler. Bloger aslında blog ýöretmek we bloger derejesine ýetmek ikisi başga zat. Ben başlamda blog göredip başladım. Men bloger derejesine ýetmek üçin başlamadym onu. A köp kişi ýankyýarak patbeşik çöpläp, men million auditoriýada bolup bilen konkursa gatnaşsaň şo bolýar. Gadaklan konkursy bar, tam Amerikanyň konkursları bar, orsanky bar, orsan blogerler kän daşar ýurtda. Ýani men olaň auditoriýasy gyzykly. Maňa Türkmenistan gyzykly. Men Türkmenistany tanalmamy isleýän. Ha o dünýäde de tanalmamy isleýän, tam Türkmenistanyň bloger diýenlerini isleýän. Ýöne hemme zadyň öz wagty bar. Ýoş-ýoş oňa da ýetersin, nasip bolsa. Ýöne diýjek bolam, ýan patbeşik çöpläp zat edip sahypasyny aktiwni ýöretmejek bolsa, blog etmejek bolsa. Ýöne patbeşik çöpläp, men bloger, men reklam etjek, o bolmaýar. O bolmaýar, sen reklamanyň effektiwnesy ýok. Onu reklama berýän adamlardan, предпринимательler, biznesmenler, bizneswomanlar, onu sen ilki pikirlenmeli. Şul adamy, şu blogeri näçe adam görýär men öýümden. Meselem, maşgalada men maşgalamda näçe adam görýär. Gelýär, sen blogerler görýärmi diýär meselem, ejes gydynan sonra. Awajy men planin görýär diýär. Şu aýtdy 3 sanak baranda aýtdy. Mujundan, ýolaşyndan sonra kim görýän diýip, görýän bolsa. İnternet. Ay men planin. Onu ikisi bilen deňgelen etdim. Gydynyň meselem aýdaly. Gydynyň 2 sanak saýlanan, mujunun 2 sanak saýlanan deňgeli. Oglundan sonra. Şeýdip statistika çykarmaly aslında, предприниматель diýilýänler. Häzir ýöne zatdan meselem aýna şu bloger saýladym diýerler, ettirtmeli, разнообразие bolmaly. Sebäbi hemme kişiň auditoriýasy bir däl. Prinsipi, mesela men gowurýan, onu gowurman bile, tam başga blogerler. Men gowurmaýan, onu gowurup bile. Olam kän öyle. Onu gowurmaýanlaram görýän ka diýen meni. Görýänler. Ýankyşalar ýaly pikirde bolmalygy üçin ilki, häzir mesela men reklam etdirdim bolin, şo reklamadan effekt görmedim diýerler. Effekt görmedim, näme üçin kadip pikir, ondan soň pikirlenýärler. Aslında şoňa bolmaly, öňünden pikirlenmeli. Häzir men şoňa nemesim, men aýdyşym, ilki öýüňden, maşgalanda näçe adam şonu görýär. Sen saýlan blogeriňi, ýa sen saýlan TikTokeriňi. Näçe adam görýär. Şoň sany köp bolsa, sen bilen deňgelýän orta pikirin, onu nemedýär. Allan. Maşgalandan daşarda oferlan bar. Gatnaşan, golay gatnaşan. Sonra şu blogerlerden günlük kim görýän aýdyp ýöne köýür sonra atyk göräýmeli şeýle. Olar hem gönül jogap. Olar hem o jogap berýärler, özüňçe analiz etjäňde. Ha şu bloger saýladym, şunu plança adam görýän eken, plançasy görene okenýär. Görýän adamyň sany kän bolsa, onu значит, o sen saýlan adam dogry. Dogry, sen saýlan adam dogry. Egerde görmeýäniň sany köp bolsa, onu sumniwasiýa edýän. Hädiňe men görýändir onu diýär. Sebäbi birinji oçerit окруженијаң, formal, ilk şolong мнениesi важны. Sen göreniň bilen, sen görýän zadyň olar görüp bilen ok. Olar halamazlygy mümkin. Onu bir zat edeňde de özüňe sora görmeli. Şunu men görerdimmi? Öz sadyňy satýandy. Şu zady men alardymmy? Şu zady şunu через этого блогера görkezsem, şul maňa ýetirse men şonu ünferip dinlärdimmi? Şu momentlerime. O zbuqtu baraqty alyp men reklam etdirjek, şu blogeri onu edýänler gatken ýöne ýerine düşýän emma ýerine düşmeýän emma. Onuň näradyçylyk bolýar. To есть ol уже gowdala närady bolup sen izninime efendim biriniň neme tam bir zatdan aslında büdjet bolmaly, reklama büdjet çykaraýmaly, özüne gowun ýetýän kampaniýalaryna McDonald's wadi neme
baram KFC va aydali burger King va Coca-Cola va da nemi dünya oyuncu tanalyanlar. Şolaram büdjet ayrıyalar. Sebebi olardan 5 saatlarım dörap dur şu var döwre göre. Ütkap dur günü täze tagamlar çıkıp dur meselem täze assortimentler var da to есть başka görünüş napitklar var. Şu napitklarım qo'yib vложиться etseler Coca-Cola derecesine yetip bile. Coca-Cola men yahtdan çıkarmasınlar diye. Düşünüp bilmi? McDonald's reklam etmese McDonald's yahtdan çıkya. Burger King'den başka zat var mesela maydali. Dörap dur. Вот. Şunun için reklama bu dövrde имеет большую часть в бизнесе. Ну, имеет даже основную часть. Şunun için köp kişi maslahadım şu biznes yürüyen bolsa men ödüm bolan üçün diýemek. Meni saylan dip diýemek. Nifkamsa şu her kimin öz lübitili var. Şoň üçin hökman ýanky diýişim ýa biznesem çağa sen okuýan, mektebe berýän, tam sadyga berýän, uniwersitete berýän, eşik alyp berýän, iyi bişdirýän, nahar berýän, tam ol bul şoda wklad biznesem şoň ýaly. Edir şoň ýa çağaň serpmen şoň ösme üçin. То есть sen küçücük biznesin ulluqan предприятие bolar ýalyk ýa-da has beter tam küçücük magazynyň ulluqan bir Suudi Amerikanyň bir gowy toçkasyna oturup bilen kene şu biz ýurdumyzda tolamy giden Suudi Amerikada açylyp ötüyor. Çinne meni bet magazyny desem ele içine diýip şoňa strimits etmeli. Men pikirme şeýle. Şonny adam özüne sırtdy. Awa. Ene şuma TikTok var. TikTokerlarma ben içinde. Köp negativ vatlary bizim ýaşlarymyz has köp üns berýär. Şoň sebebi näme? Отсутствие мышления diýmesem. Men aýdy bilmeýän to что dobrota gerek diýip bilýän. Ýöne dobrotadan beter birinji oçurt воспитание da gerek mükaddiýän. Häzir aýdaly gatken kişi bada to есть bola çağam öz ulolýa diýem gatken kişi tanaýan emma ol неправильно ay öfkeder da oň ýalak däl. Meselem köp kişi ýa-da ay mektebe ogradýan mektepden nemeler da diýär. Molimler berer da diýerler. Molimler znanya berýär, bilim berýär, edep terbiýany öýdäkilerden öwrenýärler. Sen ejen, sen qaqan, näile öýde özün alyp barýan bolsa çağa şondan öwrenýär. Men pikirim. Şu meselem aýdaly tam eje qaqa gıygyryşyp dursa çağa da şoňa gıygyryşyp bolup durmaly mukadiýa. Qaqan ejeňe tarap filaly gurulşdy. Ejen qaqaňa tarap filaly gurulşdy. Çağa da şu восприятие galy ha, значит filaly gurulşmaly. Men pikirim mara şu. Indi şu negativni mıшлення men köplenç girip gören ha. Aýdaly köpse çağa bolsa diýelim, bola çağa pa глупости, pa юности diýip bola. Ula adamlara mara. Ula adam onun terbiyesi yok. Onu näil öz çağasyna terbiye bersin. O näil öz çağasyna gowulmany öwretsin. Dogry. Şu ilki ejeden qaqadan gidýär. Ejeden qaqadan öňüm olaňam ejes qaqas. Olardan gidýär. To есть ol уже korень. Näme düýü çürük bolsa baý güllemeýär diýär, düşünürip bilimi. Onuň ýanky nemesinden kökden şol уже vaya bolsa ol ýokarsynyň gülläniň sebebi ýokarsam çürek gitýär soňa waka. Ýöne şu bir ýere gaçyp tam уже ol neme dip başga gül berip badese onu ol уже başgaça bolýar. To есть her kim senel. Даже mesela orsorda bir pogovorka var, в семье не без урода diýerler. Dogry, ýöne şu semýada erbet bolsa şoň arasynda gowan biri bolup bilýär-de. Mesela ýöne alajan gow bolsa nemesem ýöne diýjek bolam ona deňlik bolmaýar. Erbet adam amma gow adam amma. Ýöne gow adamyň sany köp bolarsa dünýä dur şeýdi. Düşünüp bilimi? Düşündük. Aynı sizin blogger bolanlar için 24 saat sizin elinizde telefon. Tamaşaçylaryňyza da has gyzyklydyr. Aynı bir gün nähili geçirýär. Egerde telefony bolmadyk ýagdaýynda. Men araş telefon. Ýok, siz telefon ýöne şon barlak görmedim. Adamaýyn ha, şon barlak görmedim hiç ýeri ýagdaýda. Ýöne şon biz barlak görmekçi. Biz onu уже planymyzda wady, şon biz edip görmekçidik.
Ona tamaşaçılar garaşmaly bolýar. Onu men nesip bolsa YouTube kanalymda etmekçi. Ene şonu düşür. Ona meni düşürmeler, men düşüremem, operatorum düşürür. Ene diyecek bolam şonu bir gün telefonsuz nädip gezip ýöne bu wagtda döwürde telefonsuz gezip bolany. Sebäbini görýän şo otur kamyjy 55 sanjan geldi. Yani ýöne şu jaňda bu bolmasa da bu bada. Sen düşürmeseň sen jaňda işim jaň bilen bitýär meselem. Tam men işte uzaklyň işte bolamak da özüňde motorsyň görýänsiňiz. Özüň oň ýany muň ýany barýan aýny öyle bolmasa men olaram maňa jaň edip soraýarlar. Aýny öyle şunu şey çekolar näme etmeli bu da men işimde. Onuň kynrak düşürmek diýen men bilemem. Telefonsuz özüňizi gözüne getirip bilen İçili. Süveyne bir Yok, gözüme getirilen näme üçin? Men meselem aýdaly, men sura çekmän gowaran. Çek bilmesem çek golan bir zatlar. Bir gün telefon elimden aýyrtar, yatyp dinjimaljak. Diňe ýatarsyňyz. Yatar. Yatyp dinjimalar. Aýdym dinläp çykdym. Bilemem, men pikirme, ýöne barlak görmesem aýdy bilemok. Onda muştaklarımız karaçy siz bir gün ýiten wagtyňyz, onda aýny bolýanyň telefonsuz günni bileýär bolýardy. Ine siz şuma her bir eden täze baran ýerleriňiz bolsun, ýa-da oturýan ýerleriňiz video alýanşyp we hiç ýyl kynşanyk maýda bir kafe barýaňyz, rolik goýýaňyz, hiç ýyl şo taýda soraw jogap açyp ýetişýäňiz. Men özüm goýarýanna. Düşünýärmi? Hiç ýyl kynlygy ýok. Ýok, men aslında okudan gelemde haştaýdy. Maňa 2 aý maňa depressiýa dedim men. Men hiç kim tanamokdum, men hemme joralam dostum öýlendiler, durmuşa çykdylar bärde. Men aňardy günne köpçüligiň içindedim-de. Onuň tam KVN-miz wady, öz unuturny universitetke köpçüligiň arasynda öňüsen çağda men. Onuň postoýany men aktiwnedim-de, men öýde oturup öýde ýatýan çağa dälim-de postoýany движение. Onuň trenirovkaga gidýärdim, trenirovkada gatnaşýanyň tam angliska gatnaýardym, angliskada gatnaşýanyň, kompýuterga gidýärdim, kompýuterde gatnaşýan, mektepde gatnaşýanyň, tansy gatnaşýan. Hersem razynda olam. Ýöne köpüsi bilen şu adam gatnaşan, aram şu adam ba, gowy Hudaýa şükür ýöne. Indi näme krugazoryň ulolýa-da, toýst aýna şular bilen gatnaşdym boldy däl, men köpde realny gatken. Onuň Joralaňyz bilen gidenler diýelik kafeye oturmanyňy diýeňiz. Onuň aýny öyle goýaý telefonyny zat diýip garşylyk bildirýän ýokmy? Ken? Olar siz bilen oturaslar gelýär. Oturaýda po-bratski diýip. Göndü diýeňiz. Men göndü. Men zatda menem bir minçiňe jogap bereýin, mesela sapşaýan açsam, iň öz ýigrenýän zadym. Sapşaýan, okap jogap bermeseler. Özüm ýigrenýän şonu. Ýöne bu wagt käwat meselem. Mesela maýda şeýle gurulaşyp dursa, jaňa siz gurulaşyp dursaň, açdym, okudym, siz gurulap dursaňyz da. Şonu çykýan izine ni proçitin ne diýen şonu. Näme üçin şoňa soň men şoňa jogap bererim ýaly. Sen özüm halam ok, maňa jogap bermeseler. Özüm halamajaqlarymy ýyle de ýakmazmy diýenler. Şoň ýalak. Ýöne bu wagt köplenç men storiesde çykamak da, ýöne men direktde ba. Men online ýöne ýazaşan köpüsi bilen bir wada ay bir adam bilen ýazaşamak ken, men gatken kişi bilen ýazaşan. Ana aýny bu wagt takato şo aýny şu wagt şeýle bir erbet ýagdaý dedim da, ýöne sen bilen şu wagt ýazaşyp bady, goňum açylyp gitdi diýerler. Ara emme sen janar sagortyn elmi damy şu gerekli wagty şu adamlara men ba. Men ba. Onuň köplenç özüm neme diýen straýam ýok, wagt edýärim. Duýýarlar men aýny sen şu üçin ogruň ýoklu diýip maňa ýazýan, men ýazyşyp gidýän. Onuň alyşyp gidýän da şeýdip bir hili men energiýimi men hasabym boýunça, men pikirim boýunça da olam gerekli zat. Ine siz günnelik ýanky beýençli wakalaryňyz bolsun, gynançly wakalaryňyz bolsun, gülküli wakalaryňyz bolsun, hemmesini TikTok, YouTube, Instagram torlaryňyzda, internet torlaryňyzda paýlaşýar. Şonda size gelen negativ kommentariýalary siz näçelik feredýäňiz? Ünferýäňizmi? Şolara jogap berjek bolýarmy ýa-da ünfermermejek bolýarmy? Men sen düşünürsem, orçaýdaýyn. У меня нет времени ненавидеть тех, которые меня ненавидят. Потому что я озадачена дарить любовь тем, кто любит меня. Düşündüm, bildim mi? Men
meni gowurýanlar wagtym sarf etmän gowurýan. Gowurmaýan. Men gowurmaýanlar olar men o nime derler men pullarla hemme kişi meni halarýarlar baý. Halayan adamam olar, halamayan adamam olar. Ol özüň zastaýyp söýdirip bolmaýan hiç kime. Eger söýmese ay bolan näme diýen söýmesin. Ýöne köp kişi köp kişinin geçen ýylyň dowamynda men sen öň haýtyryndy. Ýöne men seni şu gün plança wagtdan närseni ýerlerän şu gün üçin men seni şeýle gowurdum diýerler-de. Olar ýaly adamlar sany gatken. Soňundan diýip bilýärler. Onu boýun almam gerek. Onuň başda köplenç bolar, ünsörem okşamayan haýtyrymdan ilke erwesat ýazýan eken erwesat. Onu soň men görmeýän wagtym bolýar-da. Giden dat ýa-da giden aşağı gowdatlar ýazyp gidilýär. Oja gözüň düşýär bolan açyp okap jogap berýän. Ondan soň öň näme ýazyşdym hama, öň näme ýazyp okaýan ýokur erwesatlar gatken. Emme şu erwesat ýazypsyň diýem okşaňa. Şoňly Apşat edip bilýän arkaýyn. Men aýana yani $100 ve kupюры, чтобы меня все любили diýär. Onu şoň ýalak mukany. Başdalar kommentariýalaryny, erwet kommentariýalary hiç ýyl üns bermediňizmi? Ýok, bolýar, ağlap, depressiýa ýany wagtym bolýardy. Ondan soň kim sizi şu depressiýadan çykardy? Jigim. Aha. Sen şu tanaýanmy diýär? Ýok, tanamok. Men asl öň şoň ýalak, men erwesat sörmädim. Aýdy, kän ýerlerden öň birinji, ikinji kursga torp gelem, soň men gaty semredim. Oňa nimem ýok. Onuň çağalar ýene ýoly geçýän o çiş kwat diýme gylyklar bolýar-da. Ýani gaýdýan ýene oda hospitaliýa deýiş ötsemede. Onuň menim ay borla çağa näme çok zat rебёнка diýäň-de. Ular sajan berip bolýar bolny. Çağa. Şonu hiç hil bir maňa erwet. Bir asly maňa erwet satslar söregenler. Ay ol erwet näçe adamyň özü şoň ýalakdyr. O adam özü bagtly bolup hadysy içim erwet dilemeýärem, alajan şoň erwetlik bolsunam diýmeýärem. Ya tam näle gaýdyn? Öz erwetlik geçiren adam meselem erwetlik hiç dilemeýär hiç kime. Alajan bagtly bolsun ýalar. Şu maňa erwetlik eden adamym bar bolsa, baken atlaryna maýdyp durjak ýöne diýjek bolanym. Alajan şolar bagtly bolsun, menden daşrakda dursunlar diýen. Şolar bagtly bolsalar durmuşlar, gowular diýip neme diýen dileýän şolar da. Onu diýjek bolam adam gowursa sana erwetlik hiçem etmeýär. Adamyň zanyny erwetlik bawarsa sen näli birlänt bolup durgay. Hakyky. Man adam negativ tarapyny tapýar. Ýogum bolsa tapyp sana hukman birden diýjekler köpelýär. Ýöne gowulaň sany gaty köp. Daimyň dogry şükür edýän gaty köp.
Bugün siz barada şeyde bir post paylaştık. Gelin gıybarın sohbeti gepleşimizin indiki fanın mihmanı Aynolya dip. Şonda sizin muştaqlarınızdan, tamaşaçılarınızdan en köp gelen soruların biri Aynolya ne dip horlanır? Aynolya ömrüne horlanýar. İçinde ne dip horlanır diyen sorular gatken ýeli. Köp kişiň gözüne tiz wagt dip görünýär. Köp kişiň gözüne. Ol o taýda bir belli ne dip ejer çekenlerden awurlary ýok. Onuň aslynda men sportsmen gyzym. Başdalar. Okuwa gidýänçäm, Ukrainaga gidýänçäm, men sportsmen gyzym. Men 9-njy klasy gutorup sportny taşladym. Sportny taşladym. Onuň ýene näme bar? Men garmonallym. Saglyk sebäpli, olam ýalňyş boýunça edilenmädi. O zatlar geçikdi, o zatlaryň interesine aýdaly. Onuň sporty taşlamaga men mektep okuwçy bolamda 70-72 kilodim, onuň känälim. Ýöne öz ýaşyma şoda kändim maňa. Ýöne men şo wesi taklaýardym, men gatnaşan nemämde, kategoriýamda men şo 70-72 kilo kategoriýaga girýärdim. Hemişe de, atletikada da, plawanýada da, judoda da, hemişe şo kategoriýada gidýärdim. Men şo wesi taklaýardym idealny. Sport taşladym. 10-njy klasy gutardym. 10-njy klasy gutardym. Ukrainaga gitdim. Men ýerde öwrendim. McDonald's diýdi, ollydy, billydy, şo gidip ol. Ýanadyňa bir kesse bolup gelýär, howasam gowy ýarady. Ýaman ersemredim. Aňarda oýa. Ýaman ersemredim. Ýöne men Ukrainada da horlanýardym. Semränimden soň 2 ýyl gowy semredim. Birinji, ikinji kurs. Ikinji kurs gutorup bardym. Aňaryk 3-nji kursyň başyndan başlap trenirovka, pitanie özüm seredýär. Men ömrümde 500 kilo horlanım desem ağlamar. Ömrümde horlanım şonçalap ýöne zyňyp semrap ýöne şey diýýär. Aňarda kaňa başlapsyňyz zaten. Onuň aňarda 2 ýyl gowy semredim. Ondan soň horlanýar, semreýän, iki sesini ýyzyn alýan, sebäp dogrusyny bilen o ekeni. Meselem horlanandan soň saklamany başarmaly. Ýene ýelmäp ýatsa ýene gelýär olar. Ýene de şu öňkü kilen gaýdyp gelýär. Onuň ben 2019-njy ýyldan pandemiýadan öňem 42 kilo horlanym. 42 kilogram. Özüm horlanym. Pandemiýa boldy. Ýok, näme üçin pitanie? Men özüm internetden öwrenip, zat edip, şey. Ýöne soň pandemiýa boldy, öýde oturdum. 55 kilo ýygyny aldym. Ýene de 42 ni aýryp 55 ýygyny aldym. Artygy bilen. Ondan soň pandemiýadan soň 1 ýyl ýalakda işta etmedim. Ondan soň prany pitaniýa geçdim. Tiyataga geçdim. 18 kilo horlandım. 9 kilo ýygyny aldym. Ýöne şey dip girip otýar da. Kaçanan oşuňa maksat etdiňiz men hökman bir belli 2022 soňuna dipdim. Thompson'a başladım. Thompson'a da däl güýzüne başladım. Watching soňky seriýasyny düşdük. Öýe geldim. Sama ondan öň şu watching soňky seriýasyny düşemezdi. Ondan öň 7 kilo horlandım. 7 kilo horlandım. Ana syomkasyna düşüp alıp gelip hiç kilo almanlar. Ondan soň dowam etdim ýygyny. Dowam etmedim ýygyny. Ýani eýlek golly. Moraga gidip geldik, gad etdik. Açylışdy emme atlar. Moraga gidip gelibem. Gelip ýanky marafona başladym da hanuma bilen. Ondan ýazyşdym, gad etdim. Ondan 7 kilo horlandım. Gelibem marafonyň öňüm 3 kilo horlandım da 10 kilo horlandım özüm. Onu 10 kilo horlandım, orada da alym danym, ýene 6 kilo alym ýygyna. O şey ay karoç olar giden. Ýöne her kim indi çala başda näýlekdi? Hanuma şoň marafona gatnaşan adama başda diýýärdi. On men gorkop başlamakam hemme kişi strog maňa özüme de diýdi. Aýtma diýärdi, hiç kime aýtma diýärdi. Nädip aýtma, elim paketli. Elim paketli zatly. Ondan soň ilki goýamak 3 aýda goýmadym hiç zat. Ýöne tam bir aý geçdi bolýan. Begenjime aglap 10 kilo horlanym wagt aýdyp berdim. Onu doglaňynda da torsa adam idim de. Ýöne yok. Almadyňyz. Он правильно тор. То есть
без сахара, без ничего, и она вкусный. Сладкий торт. ППшный торт. ППшный тортdan bolýan eken. Onam tapypsyňyz. Onu maňa hanuma padark etdi. Düşündirip bildim. Yani 28 yaşımda şu şuratlarının doğulan günüm geçti. Zette varam. 2 ayın dowamyny 18-19 kilo horlandım. 2 ayın dowamyny. Qatken kişinin marafonun çıkarıyor. За то, что соблюдать edenok, за то, что там şagi yörenok, то есть men marafonun öňem yürüme kılygym ade sebäbi ejen kakyn medik bolsa ol aýjalar polezny rahat любой medikler aýjany çağalaryny da öldürem yüregen bolýarlar. Öňden yüregenlik bir. Onuň ýörap başlaýan da diýen günne görýänler bady. Hanymy Aynula sen nemeň biri Aynula satýar sen ratlaňy diýär, oňa diýdiler. Aslında siz özünden aýdýar. Özünden men gruppada ýöne başga nickname ol özü aýtma diýärdi. Hiç kim bildirtme diýärdi. Goýar kimde birden şok bolsunlar diýär. Menem aýdydy mäder soň başga pikir ederler, zat ederler dip. Anan ýok aýtma. Noňsoň köpüsi düşünip başlady men marafona dogmy, ýöne haýsy gruppada dogmy düşünen oklarda. Anan haýsy gruppada dogmy, kene gruppas, kene 100 näçe adam bir gruppada da. Oňadan satdan. Anan men edim hanım men aýtmasam bolan okdym sebäbi olam skirni şo dogry diýmän. Aynula da günne ýöre ýa bolyn näme. O men başda naharyny götürýärkem paketini görkezdim okdym paket salko götürýärdim billerden okdym. Ana Aynula da sen menyuny birinden alýa. Yani näçe saňa gelen oklat diýerler eken adamlar erkime de gyzyklydyr mı? Yani onuň kän kişi diýärdi Aynula hanymy diýip zat aýal we şo marafona ýazylyp görä men plança kilo horlan men plan aslynda menden köp horlananarym. Men intagam biraz aralyk salyp zat edip halturçydan wagtlanmaly. Men dogo horlanýar. Yani menden gowy rezultat beren genejelerim var, gyýyzlarym var. Gatty goýan olar köpçüliň adamsy däl. Olar da görkezsem adamlar ederler. Реально, потому что молодцы, köplenç ay bolulaýdy, ýani ýene şolaryň suratlaryny ýene özümi wdyhnawitsa diýen da. Ana ay borlaýdy, ýene dowam edip başlaýan. Neçe kilo aýyrdyňyz? Men 62 kilo aýyrdım. Şumat neçe kilo? 98. Yine de aýyrmak. Ýefip bolsa men 70'e ýetmeli. Yani aslında şu tema men birinci öz передачамda goýarnyydym. Siziň nesibeňiz ekeni siz aýtdym. Men özüm onu Ujnowa gotdan öň men çeýelim şu 24'e geçmeden öň men 2 sany ýetmeli 23'te diýip özüme çeýel goýdum. Ana köp kişi gören olsa ýadyna düşýän olsa 26-27 dekabrda yerden tereden münnüme 99-70 deyip dura. O begencimden yani ağlayışım göre ecemi büyüdü. Neyem oldu? Ecem storiesimi görüp geliyor algab banyada durup ağla oturuyorum. Ne muhtaçım sebäbi onu näçe wagt stremitsetim de 2 sany men o sport döwrümden bäri 2 sany göremok da uje. Yitkiden sanlardı. Yitkidi, näçe wagtdan soň ýene görmek ol başgaça bolar. Horlanmak isleýänlerine mysal üçin köpüsi ýazypdyr da näde horlanmaly Aynula bize de maslahat beräýsin ýaşalary ýazýanlara berýän. Hanyma men günni aýdýan, günni görkezýän, zawtrymy, abi edil hemme zat görkezýän, o da biriniň zähmeti. O görülo menüň düzýä tam kalori fananok. Yani menüň düzýä, поставление продуктов. Şunu ýesem, bunu imek bolanok, düzýä da ol işi de on. Onuň olan bir tarapdan ara näýläýdili? Aslında semizlik kesel. Aslında men pikirim. Ýalňyş olmamy mümkin, hiç kim göwnü deme üçin ýemok. Ýöne semizlik kesel aslında. Lentasyn gördüm, adetdim. Действительно semrap bolan. Çağa fola semreýär. Görýän suratlaryny atlaryny öwrün ýazdym, adetdim. Asgowy. Ýöne o men maňa näçe menem gowdy. Näçe sapa gowdy. Sizem 24 saat elinde telefon naharyň suraty düşürmän bilen diýilýär maňa. Diýilýär. Sebäbi joňa bolýa meselem şunu düşüräýmeli. Ýöne telefony işe oturýan, iýip çötürýän meselem.
Şonu etmek bolanok aslında. Sen mozgun aksenterine telefonuna naharda däl. Şunu ayırıp iýmesen, şul sen Nirenge barany bildiren hawa. Şonu edbilen o köplünç. Men boýnumala şu adam şeýle. telefon ýanyňyzda. Ýadyma düşýän wagt aýyr ýa. Ýadyma düşmese şunu elimde. Şu zatlaryny dogry öwredýär. Näil produktany meselem akşam yemek bolanok. Men 3 ay çykdym, ha ýöne 3 ay çykamdy. Ene noýabrda başladyň täze 3 ay çykdym. 1 kilo da semremedim. 1 gramam semremedim, saklap bildim. Öz kilem saklalym. Şu zatlary da öwredýär. Şu kellen edil o derece düşünjesiz bolmasaň, düşünüp alýan şoň öwredýän zatlaryny. Ana wagtyň geçmegi bilen rezultat berýän. Başda kilem gidýär-de, özüm horlanam ýokdan, özüň bilýän da horlansaň. Çalaja horlanýar. Kilem gidip otur terede, özüm horlanam. Birden kilem durdy. Birden nimem çelip başladymy? Ýöne kilem dur. Kilem dur. Nädip beýle bola düşünüp bolany. Ondan soň nimem durdy, abiýomlym durdy. Kilem gidip başlady. Ýoş-ýoşdan ýene-de. Men ene bu beýle işleýän eken o diýdim. Mesela şu ön 40 kilo horlanamda 19-njy ýyly men şu zatlary bilen bolsam, şu mazgim baý bolan bolsa, şu hanyma bilen şu wagtdan eden bolsam, men bu wagtda uje bolýadym. Nefip bolsa gelecekde o der nemeňizde maksadyňyza ýetersiňiz, nefip bolsa. Özüňiz Instagramda soraw jogap açaňyzda podpishchiklaryňyz tarapyndan has köp berilýän soraw haýsy, ýa size de şol näde horlanyňmy birinji Asnawy soraw, näde horlanyň, ikinji sorawym haçan toýuň. Haçan toý. Oliňiz başy täzelikde çykyp başlady diýen has ýa möwjarly. Yo, haçan toýuň ol aktual öňden bar. Ýene soňky wagtlarda siz bir suratyňyz çykdy, bilýän bolsaňyz ýüzükli. Конечно. Şonu soňy her kime gyzykly bolmy qadýan şol. Haçan toýuňyz? Bizen size şofa Nefip bolsa, şu ýyl diýip umyt edýär. Anyň wagty gelende hemme zady öz Instagram sahypamda paýlaşyp aýdar. Öňe gitmäni halamok, näme üçin ertir näme boljany gözüm ýetenok. Wagty gelende Allah jan nesip edenne, şu zat wagtyny ýetirenne, şu zat wagtyny aýdar. Men plan zat etjek diýip özümçe pikirlenip bilýän, ýöne şonu etjek diýip öňünden aýdyp bilemok. Men meselem men kino düşüresim gelýärdi. Ýöne şu kino düşürmek üçin men horlanmagym gerekdi maňa. Özüme. Men şu kinony düşüresim gelýär. Men o bu zatlardan öň men o pikirimde bady men arzumdy, özüme maksat koydum, men kino düşüräýmen diýip şu bu zatlary başlamakam. Şu mektep döwründe men kino düşürerim diýdim. Özüm arada. Onun soňgydan period bolana etap жизни. Geçdim, men şu etap жизнимde men özüm horlanmasam men şu kino düşürüp bilemok diýdim. Yani men şu kino ssenariýasyny ýazyp bers, işläp bers, üstüne nefip bolsun, syomkamda başlamaly, ssenariýasyny diýip barýas. Onuň şu zatlar men öňden aýdan bolsam men şunu ýetmezdim. Yetem soň aýdyp bilýän. Yetem soň aýtmany siz haf gowy. Men bir zada, öňünden o diýerlere köçe dillaýsan, boş paşyrdama diýerlere, şoň ýaly gorsa halama. Bir zada ýetýän, şonu etjekdim, ne edip oturýaryn diýip bilýän. Şu plan zat arzum, men özüm предыстория diýip aýdyp bermäni gowy berýän. Действительно, men şoň ýaly располагаю свою жизнь. Ana tamaşaçylaryňyz, sizin tamaşaçylaryňyz sizden geljek täze kino garaşaýmylar. Nesip bolsa o kino gaty ütköş kino bolar diýip umyt edýän. Öz pikirimçe, men üçin ütköş şol. Öz durmuşyňyzdan alynan. Öz durmuşymdan alynan. 80% öz durmuşymdan galanam. Тоже общий adamlaryň durmuşyndan alynan zatlar ýöne. Şeýleň içinde çykarmak pikiriňiz barmy ýa-da ýene-de bir awjy? Allah jan ak ýol berse, nesip bolsa 8-nji martda çykarmak niýetim bar. Şoň üçin gijemiz günlüğüde de işlemeli. Ana tamaşaçylarymyz Aýnulýadan 8-nji martda çenli täze kino garaşyp bilýäňiz. Allah jan ak ýol berse, nesip bolsa şoňa niýetleýär.
her bir adam özünü bagtlayacak. Doğru değil mi? Adam özünü bagtlatmasa hiç açılan durmuştan bagtlayıp bilmeyen. No. Siz durmuşta esası bagtlayacaksın değil mi? Siz durmuşta bagtlayacaksın. Bir vaktan şul meni bagtlayacağım, benim şunu bilen bagtla deyip bilecek var. Men näme bagat adam üçin näme aslında? Ejen kakan jany sag bolup öýünden girip çykdy. Jigilen doganyň ýanynda bolsa, janylar sag bolsa, orsorda bir näme barda. Ýöne bir hili янка näme görüňda. Счастье это когда в доме нет больных, Да. в тюрьме нет близких, родных. Näme ýene-de bir zat ýa-ni şo pikir bilen men näme-de gaty согласовать edýän. No, şo dogrymy kadýan. Счастье это когда действительно şoň ýalak mukadýan. Siz hem bagty şondan duýýaňyz, dogry dämi? Motivasiýany şondan alýaňyz. Özüňize gerek motivasiýany Конечно, sen öýde ejen ýa kakan ýa biri yaramasa ýakynlygyna zatdan ol ýaman kyn. Hawa. Onu köpünç nimeler özüm erwet geçirýän. Men aslında diňe bir öýdäkilerde haçan biriniň bir şep aýdyp berýär, ana şoň men hemme zat özümden geçirýän. Şu ýaman kyn bolýar. Duýgurlyk onda size güýçli bolýar. Gaty güýçlü, çeresçur. O aňarda telefona aýdyp durar, spakoýna aýdyp durar bolsa-da, men bärde o ağlap, eňräp özümden gidip ýatyrnan, kyn bolýar. Durmuşda kimdir biri sizin kömek sorak gelse nähili kömek edip bilýäňizmi? Men kömek edýän adamdan birim käden ýöne olady gyýgyryp aýdyp gelilen nokta. Ne kömek edýän? Şular ýaly ýagdaý boldymy? Biri sizin kömek sorak gelýär, ýöne siz şoňa kömek edip bilmedik wagtyňa we şoňa kömek edip bilmediňizde soň ökünen wagtyňa boldymy? Men elimden gelse kömek edýärdim. Kömek edýärdim, Allahan kömek edernem nisip bolsa ýöne elimden gelmeýän zat men boyun alyp bilmeýän hiçem. Men edibiljek zadymy, ýorgany ora aýagda dilýär diýilýär. Edibiljek zadym boyun alýan, edibilmejek zadym men goşulmaýan. Men diýän men elimden gelen okda diýip bilýän. Men elimden gelýän bolsa men edýän o tarapyma nemem ýok. Ol sebäbi atam pahyr ýa-ni saňa erwetli gösselerem, şol adam seni kömek sorasa da gelip sorasa kömek etkinlik öwre dönne. Ol diňe maňa da hem magtyklaryny öwreden her kim özçe kabul edýär da ýa-ni informasiýany öwredýän zatlarym. Şoň üçin men kömek edýän adamlaryň birim kädýän ýöne menne paýlaşýan, o takit ýani bu takit ýani tam şuňala ediň diýip ýatlaýan, ol 100den bir bölegi. 100den bir bölegi. Onuň pikir berin. Men emesmi paýlaşmaýanym. Onuň adam ol ýüreginden çykmaly mukadýan zatlar. Her bir adamın özüne gowaryan häsiýetden bolýar, erwet görýän häsiýetden bolýar. Way meni näme erwet görüp bolýar? Özüňizi gowaryan häsiýetden. O meni zadyma gowarýar. Özüňizi ki hemme häsiýetden gowaryan. Yani gowarmaýan zadym aýdym, çeresçur inanjam. Gaty inanjam. Ananyň ýeriňizi, siziň inanyňyzy döwürmeli. Ken, gaty ken. Şolar ýalyk wagtda özüňizi nähili saklaýardyňyz mysal üçin özüňi gollaw bermeli ýer adam.
Men aytma men yaman duyguru adam dip. Чувствительно. Yaman ağır geçirýän men emme zady. Men görkezmeýän ýöne. Men men ne ağırdatdan geçirýän zatlaň olara. Şolaňam ýan gaýdaly ejemden kalkan bilýän bolsa 20%-ni bilýändirler. Jigilem atly. Men hiçem görkezmeýän şu näil kyn bolsun, ağırly bolsun, tam bolny bu görkezmeýän. Maksimalny bu ýekelikde geçirýän. Fırňyz paýlaşýanyňyz ýok. Hiç kimi. Diňe özüňiz. Men aýdýan, men я своему дыханию не верю. Haçan любой wagt durup bilýär. Onuň ol meselem men hiç kime aýtmanýan adama andyçýarlar, zat edýärler bilen onuň men sen meň oňdan düşürýär. Biri sen oňdan düşürýär. Sen maýdarsyň diýen. Şoň üçin men podдержка edip bilýän. Men gollap bilýän oňa moment. Ýöne meni gollaýany bilemok men intak şoňaly özüm doğru arkayn nemedi bilemok da. Şularda meni gollar diýip inanjaňyz ýok. Ýok. Men näçe dostlarym bar, kimle tam ol bul zilitse diýen zadym. Ýöne bu bol внутри ol bul aýdyp bilemok. Sebäbi meni aýtsam olam şu energiýanylar men pikirim onu gynandyrar, şonu gynandyrasyň gelenok. Men özüm ýekelikde geçirip bilýän. Arkayn. Aýynyny käwagty hemme zadym ýekelikde geçirip kyn bolýar. Birini maslahat edesin gelýär ýa-da paýlaşasyň gelýär. Şolar ýalyp batdy. Näme diýäňiz? Poверхностно. Düýüp bilen näle? Ýokarjygyndan. Duýdum. Bolle. Şol spokojno ýaly gurul. Feýöni ilk özüm geçýän men onu. İlk özümden geçiräýmen. Men özümden geçirmesem aýdybam bilmeýän. Bu gurdugym dorup durýar da. Geçirip ondan soň aýdýan. Aýdamda da bokurdum dolup aýdýan o ýöne bopşum ilk özüm geçirmeli şonu erbet bilmämi. Özüm çykmaly. Özüm men geçirip bilýän. Hudaýa şükür. Aýdym bilen. Şu men aýdym настроением pozbam bilýän, настроением galdyrmam bilýän. Aýdym. Plany gowarýan aýdym çym ýok. Любой aýdym, любой bagşy tam. Hemmesin diňe. Любой ýa. Halamayan häsiýetiňiz özüňizden şu häsiýetim aýrasyn men diýen häsiýetiňiz barmy? Men aýtma ananjanlyk. Şan aýyrmak. Чересчур добр da. Şol indi bilemok. Alam atam pakyrdan geçen bolaymy. Ejem kakamam dobr adamlar men. Ýöne olar ula adamlardan sırawna bilýärler da şo gide kak indi ýaşyň gitdiçe oňa düşünýän ekeniň. Ýöne bilemok da şo geregem käbir ýerine abaram berýär. Käbir ýerine birazçyk jostkragam bolmaly. Ýöne bilemok onu aýyryp bolanok da ol Allah Taala beren zat. Bir duýgularynyň biridir da bilemok. Birinin adamyňyzy anammy döwýär diýäňiz de ikinji sapar şoňa onan bilen zat. Men aslında emekşe birinji sapardan ýani. Birinji sapardan ýani. Şo ona bilen özüm gaçyrýan wagtyna çenne. Olar ýaly adamlar bady käni. Başlap bilýäňiz. Bağışlayan, bağışlamasan bolmaýar, ol sen özüňde saklaýan onu. Bağışlayan, anem Allah jana bağışlaýar, kim onu? Merdan hanım sanýaryň gepleşiginde, aýdaly gepleşiginde diýipsiňiz, bağışlamak. Bir kimdir birisi ben bağışla diýip ötünçler, siz bağışlap bilýäňizmi diýipdir-de. Sizem hawa diýip jogap beripsiňiz. Ýöne durmuşda siz adamlary bağışlaýaňyz. Ýöne sizin goýberen ýalňyşlyklaryňyz adamda bolup bilýär-de. Sizi bağışlamadyk adamlar boldymy durmuşda? Ýok. Hiç ýerde. Ýok. Men birinjiden göwnü degmejek bolan. Men joralym da, maňa mis neytralitet diýerler. Maňa mis neytralitet diýerler. Men göwnü bağışla diýip bilýän. Ol problema däl. Hiç ýöne men şonu bilmän edip bilýän. Men sebäbi bilmän göwnü deger diýip dogry zat aýtsam, köp kişi göwnü de alaýan eken. Köp adam onuň men onu alap bilemok da men aslında planlatda bolşa aýdyp goýberýär. Sen alajak bolsaň onu ýatda saklamalysyň, indi kitapa gepini çykmalar. Men üçin gönle aýdyp goýberýän moweran. Ýöne ýumşak formada aýdýan käwap onu gatbyr özüme ýakyn görsem bolşa aýdýany grubrak görünýändir de. Onuň şonu diýär şeýle gatwyrdy seni başga birine näme gatwyrdy diýän. Ay sen şonu şey diýipsiň diýär. Men dogry zat aýtdym, nämesin gatwyrdy diýän.
Ondan sonra ödüm cana diyen. Avay görüşüyor, plan gidelim. Ay yor gidelim. Niye oldu diyen. Men sana düşündürüp başlayan попол sen ya şey düşündürmedin diye bana. Düşündür yani. Восприятие информации тоже важна. То есть sen informasiya berenin bilen şo ne dip informasiýany kabul edýänine de baglyken. Onu o zatlarda düşünüp başladım. Ha, значит, onu çeynäp düşündirmeleken muňa dip onu şoňa pikirim döreýär. Atak men göwüne degen adamym Hudaýa şükür ýok. Ýok. Ay tuvalama sizene gatty görben bolmaýam diýen sebäp iberleýär tuvalama. Hiç kim göwüne degmeýändiňiz uje size Instagramda da bilip bolýar. Doğru aýdaly. Inen ýakyn wagtda nesip bolsa toý diýdiňizmi? Ýakyn wagtda diýmedim, şu ýyl diýdim. Şu ýyl nesip bolsa. Inni toýdan soňam blogerlik işini dowam etdirmek isleýärmi? Nesip bolsa. Etdirersiňiz. Ay, inni ýanynda kabagly o Eger zatlar. ol ruhsat bermedik ýaldaýynda. Yok, men näýlek adam, men öňem aýtdym. Köp kişi diýär, näme üçin şu wagtda çen durmuşa çykmadyň diýerler. Meselem, men maňa düşünjek adam bolmasa, men näme üçin durmuşa çykaýyn? Ertek güne sen şey zat dip dursa därler. Hakky. Уже сформулированный человек. Doğrudan 30 ýaşymda men 30 ýaşymda täzeden terbiýelep bolmaýar da. O şey adamy terbiýelemek ol başgaça, onu уже durmuşyň ödem terbiýe berip dur. Öýdäkiler berä, sadyk diýdi, mektep diýdi, universitet diýdi. Onun bu ýaşdan soň men karakterimi ütkemeýär, terbiýede berip bilmeýärler. Я такая есть, либо принимать надо такую, либо надо сказать, давай расходимся, потому что мы не подходим дип bolýar. Men, наверное, şu wagda garaşdym, to что şu durkuma kabul ederýärler. Şo da ýetirýän eken. Alazı. Ana sizi toýdan soňam blogerlik işinizi gollajaklaryň biri de. Nesip bolsa. Gülperi Merdangeliýewa diýip siziň tamaşaçyňyz we şeýle fara berýär. Aýnulýa diýär. Siziň üçin durmuşda iň wajyp zat näme diýip sorýar? Adamkärçilik, человечность. Iň wajyp zat. Şo. Yine de biri Leyla Noyledi şeýle fara beripdir. Şu wagda çenni arzu edip ay şu arzulyma yetmek kıyın boldy ýa-da yetip bilmerim şuňa diýip pikreden wagtyňyz boldymy diýär. Eden arzuňyzy? Eden arzulyma yetdi ýani. Allah jan ýetirsin. Üçüncü rubrikamız şular ýaly hawa ýa-da ýok. 10 sany soragy hawa ýa-da ýok diýip bakym jogap bermeli. Böyle başlaýalmy? Google'da öz adyňyzy ýazyp gözetip gördüňizmi? Hawa. Reklam edýän pırsadyňyzy telefon eliňizde saklap telefony gözläp gördüňizmi? Hawa. Reklam eden wagtyňyz ýalňyşyp başga bir firmaň adyny tutup gördüňizmi? Hawa. Şolar ýal wagtda näme diýdiňiz? Täzeden düşürýän? Täzeden ýene-de düşürýändiňiz. Makyajsyz toýa gidip gördüňizmi? Ýok. Hiç ýeri. Hiç ýeri. Siz hakda edilýän erbet gurrunlary size täsir galyrýarmy? Siz hakda edilýän gurrunlar sizde erbet täsir galyrýarmy? Hiç ýeri galyrany. Kafe baran wagtyňyz nahar zakaz edip, soň bolsa şonu waýylama jok bolup, soňuna çen ilk gördüňizmi? Hawa. Ýen purfadan hakykatdan emýdiňiz? Ha, ýok. Täzeden soraň. Seredin kafe barýaňyz, nahar zakaz edýäňiz. Şol nahary siz soňuna çenni waýylama jok bolup ilk gördüňizmi ýa-da bolup gördüňiz? Doýsam men aýyrdyňyz. Özüňizi meşhur bloger hasaplaýaňyzmy? Hawa. Meşhur blogerler hataryna görýäňiz. Başga bir ýeriniň ideýasyny alyp ulanyp gördüňizmi? Ýok. Hiç ýeli. Diňe öz ideýalaryňyz. Böyle ideýalaryňyzy ýeközüň boýlap tapýandy. Ýok. Kim size kömek edýär? Ben öz pikirim berýän operatorym. Nemem de content makerim ma, ödü bilen darabatować edýär. Sindolýas, dogry işleýär, ideýa berýär. İş onu işleýär. İş onu işleýär. Aýnulýa, biziň gepleşigimizde gatnaşdyňyz, şu gepleşik barada bir bize tamaşa edýän tamaşaçylarymyza siz täsir galyran bölejiklerden aýdyp berseňiz. Hemem şu ýerde biz size Sehra Garajaýewa bilen gepleşik edipdik.
Şonda biz Fehra Garajayeva şeýle soraw berdik. Inniki gepleşigimizi biz kime mihmançylyga çağıralyýarmyzy Aynulya diýip jogap berdi. Siz şo gepleşige tamaşa edip gördüňizmi? Şo taýsyny eşitdim, ejem görkezdim. Men ara çynymy aýtsam görüp geçsem okymady. Hemme berdi. Onuň aslında men istadim görüp geçsem okmagy şey diýip görkez aýmasalar. Wagtym ýok, çynymy aýtsam. Onuň ýöne şo Sahramyň nemes diýenni ejem aýtdy, özüm aýtdy Sahram görüşemizde. Onuň ata watany diýdi, neme etdik diýdi. Ýa perdaçyda düşdik diýdi. Indi sana kim çağıralysam sen ýendirin diýdi. Menem bolup öyle diýdim. Sen ýendirin akylym diýip aýtdy. Onuň ejemem şo görkezdi wideosyny. Atak ağlamayın görmene wagtym yok. Ya böyle esasy şo taýyny görüpsiňiz. Sawalyn Fehra ýenjeň çakyryny kabul etdiňiz. Hemen biziň çakyrymyzy kabul edip şu gepleşige gatnaşdyňyz. Size köp minnetdarlygymyzy bildirýäs. Öz ata watan media döretçilik taparmyzyň adyna. Indi şu ýerde gepleşigimiz size nähili täsir gallary siz üçin gyzykly boldymy ýa-da ýürekde fonç boldymy? Ne üçin neme dadyň ol gyzygy bar. Men aýdýany köp badyn täkmen öz birinji wypuskymda şu ýyl poговорим о женском diýip çykarmakçydym. Şo siz soraw beren zatlaryň şo taýda özüm aýdarny ötüm. Ýöne siziň nefiweňiz eken diýip aýtdym. Men ony öňümken interview beripdim molin. Ýetşili soranlaryny menim şu soraw men özüm üçin saklaýan öz platformamda aýtmakçy diýip nemetdim. Men Instagramda aýdyşdyrdym. Ýöne indi şo YouTube formaty edesim gelýärdi. Ýöne siz nefiweňiz eken. Bilen wallahy. Da. Böyle. Çağıranyňyz şuna Ata Watan media grupyňda köp sağ bolsun aýdan. İşiňizde diňe üstünlük arzu edýän tamaşaçylara gyzyklanýan sorawlara jogap berenlerini umyt edýän. Onuň näme? Esasat birinji öçürt hemme eden işiňizde ihlasly ýapyşsaň alarsyňyz. Şoň üçin işiňizde diňe üstünlük ihlasly ýapyşyň. Neme edýän işleriňiz gowluk bolsun, Allah'dan ýoluňyza mireňiz açyk bolsun. Sağ olun. Spasibo. Şeýle hem ine Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalynyň işgärleriniň adyndan size kiçiräjik sowgat öýüňiziň bezegi bolar diýip umyt edýär. Bu ýerden siz özüňize gerekli habarlardan peýdalanıp bilersiňiz. Şeýle hem gepleşiklerimizi tamaşa edip bilersiňiz. Spasibo большое. Bulam size Makul Hyzmat Terjime Merkezining adyndan şeýle hem Altın Paradise Gardenyň sponsorluk etmegine kiçiräjik sowgat. Makul Hyzmat Terjime Merkezi edýän işi bu siz daşary ýurtlara gelirden jetmän has gowerýän ediňiz. Egerde terjime işleriniz bolsa ýurtup bilersiňiz. Spasibo. Taňra kysyn. Sağ olun. Hemme işiňizde üstünlük.